Issık gülde torayğır jönünde argym öz bilgenini aýtyp biler. Mına uşul jeyekde gelişken gülük torayğır bolgan emiş. Kündürdün birin torayğyrdy jat kişiler aýdap gelişip uşak goýuşar. Tuşuwda gat gaýda barmagala. Mına oşonda torayğır tüz ele yssyk gülge düşüp andan süzüp ötür. Kölde boron sokkonda tolkuny kudu torayğyrdyň sekirigine okşap tolkuýdy eken. Torayğır Baldaryň bolsa aýlanada hiç kimde jokdugy bilinbeýdi eken. Baldary köp, demek kulmat bolotup ýaxşy turat, deşet aýldaşlarym. Men jalgyz östüm. Hudaýga şükür, emi meniň kızdarym bar. Zaýrakan, Kümüşkan, Bilimkan, Süýümkan, Kenjekan. Çoň ulumdun aty Joloçu. Andan giyinkisi Joldoş. Andan kiçüsü Malay, mından giyinkisi Niyazbek, andan kiçüsü Aýtbek. Eň genjesi bul. Törelgende oýlanyp durup atyn Genjebek dep goýdum.
mayak jagam. Gündüzü geçkir işin gütöm. Parakot başkarmasındagılar kulmat bolotup jakşı işteyt dep koyuşat. Tünküsün 2-3 jolu turup mayakta qarayım. Buğay abay gönüp kalıptırmın. Kanday gana işim bolbosun barın taştaymın da mayakты qarooga baram. Bürö çakırıp жатkanday bolot. Men baldarımı öz bilişimçe tarbiyalayım. Maldın köbü de azı da birili gündü. Silerde ömür boyu жетişe turgan iş bolsun. Mana oşondo adam bulasınlar. Başka söz yok.
aldın ama en bakın. Murat var diye çok tekleri çok. Koku verelim. Koku verelim. Çok az gitsin. Koy şunu al gelelim. Yakar. Karma. Karma değil mi oğlum? Beraber. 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 Men ушундай турам. Мындан башкача турууга болобу? Кээде чоң дарыянын боюнда тургандай болом. Тора айгырга окшоп андан сүзүп өткүм келет. Кайыгым дурус кезинде пароходдун жанына жетип барып, капитан менен сүйлөшчү элем. Анан кайра келчүмүн.
Ayılda meni panarak edişet. Men 30 yıldan beri bir ile jol menen baramın da kerosin lampanı jagamın. Yemi avtomat bar. Birok bara berem. Dağı oylanyp gitem. Gölden süzüp ötken oşol tor aýgyr çynily bolgan bu, jok bu. Any kim bilsin, birok baldaryma oşondoy bolgan dep goýamyn. Filmdi tüzgünдөр Didichenko, Gerstein, Barbiev, Ömürkulov, Rifkin Komendantova. Kırgız film.